aleyküm mehriban tomoşaçylar. Bu Ceyhun Production, bu sürpriz. Ine bugun biz Taparmurat Türkmenbaşı etrawynyň şäherçetiniň ýaşaýjylary Asyrmurad agamyz Oğulnur doktoruň mehriban aglywyr döwletli döwranly maşgalatyna barýar. Ýagny Oğulnur doktory 60 ýaş jubiley doglan güni bilen onuň mehriban 7 sany perdendiniň adyndan çyn ýürekden, şuň ýürekden gutlap barýar. Biz bugun Bagtyar 7 çağanyň Bagtyar käwetini gutlap barýar. Ýagny bugun Oğulnur doktoruň 60 ýaş jubileyini olaryň mehriban perdentleri Aysenem, Aynur, Nurjahan, Ayjeren, mehriban ogly Guwanç, galybertede esasanam Belarusiýa döwletinde okap bilim alýan mehriban ogly Dayan şeýlede mehriban gyzy ejemaýyň adyndan owadan sowgatlar, owadan dilekler bilen bu sürpriz Ceyhun Production yola düşdi. Häzir bararys, nesip bolsa Oğulnur doktory siziň şaýatlygyňyzda begendirer. Onu näme? Şat günleri biziň bilen, şaýat bolsun gözüň bilen. Ceyhun Pro bu sürpriz bizim mudama siziň bilen. Anany mehriban tomoşaçylar, bellenen sargyt boýunça bellenen salga geldik. Tomoş etmeňiz dowam edin, bizem begendirmegi dowam edýäs. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Azmurad ağa, assalamu alaykum. Oğulnur doktor, assalamu alaykum. Akşamyz haýyrly bolsun. Allahjan ýaşyňyz uzun bolsun. Göregliň ýaşyny bersin. Doktor gelneje. Ýaşyňyz uzun bolsun. Jubiley 60 ýaş doglan günüňiz. Çyn ýürekden, şuň ýürekden, ak ýürekden, päk ýürekden size mehriban 7 sany perdendiňiziň adyndan owadan ajaýyp gutlawlary getirdik. Ýöne gutlawlar däldi. Hakyky bir ýürekden çykan sözler aýt 7 perdendiň. 7 perdendiň tuwalamy beýik biri barsa şol ýaly bagtyny edip etdiripdir. 7 san çağany birinjiden dünýä getirmek. Ondan soňra kemale getirmek, ulultmak. Ol ýöne bir agzyny aňsat işdäl. Size beýik biri bar şol ýaly yrtgaly, şol ýaly döwleti nesip etdiripdir. Allah jan gözlegmesin. Perdentleriniň hem ýaşy uzun bolsun, görjek ogul bolsun, sizem şolaň bagtyna, tagtyna gowanyp başyňyzdan dik bolup ýaşamaň tüýsürekden ardy etdiler. Enne 60 ýaş jubiley doglan günüňe ýörüýti perdentleriň adyndan. Enne tuwalamy 7 saat men häzir ýatdan aýdaýyn diýsem ýadyma düşmüyor, şoň üçin okap aýdýan. Enne perdentleriň gyzlaryň birinji birine Aysenem, Aynur, Nurjahan, Ayjeren nagay. Hemem oglun Guwanç. Aýratyna Belarusiýa döwletinde okap bilim alýan perdentleriň daýan silen ejemaý doglan günüň gutlady. Esasanam süýjülük tortuny ýörüýti ýolladylar. El sarpya. Kabul edip alýan, ne bilä perdentleriň adyndan. Enne ýa-ni biz gelen wagtyk bize garaman sowgat beren mehribanlar bar. Birinji mehriban ýoldaşyň sowgatyny kabul et. Ana, ýaşyň demem. Bilem yesan perdendiň bir näçe mehribanlyk miwesi, sowgadyňyz eliňizde syganak, erede manyera goýdy. Bilem syýlaňyzyň sarpaňynyň alamaty Allahjan ýaşyňyz ýene bir gezek uzun bolsun, özüňiz hem näşpaly elleriniz bilen halkymyzy emläp doktor käriňiz bar eken käriňizde de üstünlük ardy edip Lukman hekimiň emrisinde mudama ýoldaş bolsun. Ýaşyňyz diýmem, gözüňiz uluk bolsun Allahjan. Süperdenteňe rahat nur. Uzak ýaşa. Bir de ömür sürmek nesip etsin Allahjan. İçimden ýaşyňyz bolsun. Dädem bilen hemişe bagtymyda gonyp oturmak nesip etsin. Toýlaryňyz da moň bolsun, geliniňe maýagy düşsün, gyzyňam bagty bolsun. Göwnüň ýaly toýlaňam goşa-goşa deňeli göwnüň aklygy ýaly.
Allah can göwnüňe göre bersin. Oğlum receke yaşın uzak bolsun, görjün gowuluk bolsun, taçan egilmesin. Madamat çağalan bagtyna gowup ýaşy. Dastak çağalaryňam amansa gelsinler. Öýüňize düňe toý bolsun, gutly bolsun ýaşyň. Doktor Mahmut doğluğunun kutlu olsun. Kutlu olsun. Doğluğunun geliniňem aýagy düşsün, gyýdyňam bagty bolsun. Elbetde öýüňe toý dip geleyli. Sanyň sag bolsun. Çağalaňam amansa gelsin. Orsakla. Gelinim Oğulnur, doguncuğum Asır bilen bir ömür bakty ýaşa. Doğluğunun kutlu bolsun. Gelin alpatyň aýagy düşsün, hyzmaty bersin. Aýtenim dogunum, seňe bakty maňlaýyň bolgay. Toýlar goşa-goşadan geldi. Hemmäňiz oýnaşlar ýalyk toý bolsun, gidelemiz aman geldin, dogunçuklarymam sagaman diplom alyp gelsin. Şoň toýlaryna oturmak bize de nesip etsin. Uzak ýaşa. Bayramcan doğluňyň kutlu bolsun. Ýene 60 ýaş ardy edýän geliniňe maýagy düşsün. Aýtanym janyňam bagty bolsun. Uzak ýaşa. Taňata nesip etsin. Bayramcan 60 ýaşyň kutlu bolsun. Gaýym güler ýüzüň ömür solmasyn. Dayda uzak ýaşa, ýaşyňyz uzun bolsun. Allah can daim can bilen bir ömür bagtly durmuşda ýaşa. Kavagaça uzak yaşa. Mama uzak yaşa, ömrüň uzun olsun. Çağa çıklan bagtyna uzun olsun. Eçemcan ýaşyň uzun bolsun. Görjeň elmedam gowluk bolsun. Hemişe gülüp gez. Babamca uzak yaşa. Eçemcan uzak ýaşa. Hemişe aramyzda başlandyk. Zaten canlı bile başmada ya. Böyle sağ ol. Oğlum receke uzak yaşa. Awa. Çağalaňyň bagtyna gon. Sağa çıklam, sağa olun kudalam, gaýnakejilim, baldyrlym, dogalym, hemmäňiz sağ olun, tilak geleniňize, toýuňyza gaýsyn, hemmäňiziň Allahjan. Hemmäňiziň toýuňyza şeýde oturmak nesip etsin sizem. Allah tilesin, sağ olun. Taňry elkasyn. Ýene iki merde ýalbarmak bolar. Diýdiler enehem atadyr olar. Ataňa ýalbarsaň galkynar ruhy, enene ýalbarsaň kemeler ahy. Kim etse şolara taqdim diýdiler, işrowaç, ýaşy, uzun diýdiler. Yollarımı izlan sensin, izlarımı izlan sensin, izlarımı izlan sensin. Balam deyip sözlen sensin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Balam deyip sözlen sensin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Bu panı dünya indirin, mehir sütünün kandırın, köngül arzuma yetirin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Bu panı dünya indirin, mehir sütünün kandırın, köngül arzuma yetirin, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Dünýäni arzubadyr, bakytmy pardandadyr, bakytmy pardandadyr. Üzüp bilmez gardan vardyr, içim içim canım içim, mehribanım kevem içim. Üzüp bilmez gardan vardyr, içim içim canım
yetim, canım yetim. Ine mehriban tomaşaçylar, bu baran yerini şowhun paylayan Ceyhun Production bu sürpriz hyzmaty. Bizim baş maksatymyz neşgorýal iýleşlerimizin şatlygyny şatlyk goşmak. Bizim öz şaýatlygyny bilen bugünkü maksatymyzy ýetdi kasap edýär. Bizi tomaşa etmege dowam ediň. Belki de indiki şatlyk siz bolarsyňyz. Y la cosa suena, y la cosa suena.